سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. Ey Muhammed, sen öz zamanındaki Bani İsraillerden soruş. Men şoların ata-babalarına ne miqdar zahir ve aşkar nişanlar ve alamatlar berdim. Ve her kim Hudanın nimetini tağyir berse, özüne vasıl bolup yetişenden soň Allah tebarek ve taala gaty güýçli azap berýändir. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Kafirlarga dünya hayatyny awdan kökedildi. Şeytanın wasilesi bilen. O kafirler mu'minlerini mesgara etýärler. Ve halaniki perhizkarlar kıyamet gününde olardan yukarıdırlar ve üstündürler. Allah tebarek ve taala isteyen bendesine bir hesap rızık verer. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Awwal hemme adamlar bir ummetdiler we bir dindiler. Pes soňra muhtelif bolup aýlandylar. Pes Allah tebarek we taala enbiyalaryny we rasullaryny iýerdi. İman getirenlerini beşaret berýän bolup we iman getirmediklerini gorkudýan bolup we şolar bilen kitapny nazil etdi. Ta adamlaryň muhtelif bolan zatlarynyň hakyna hukm etsinler. Ve şo hakda muhtelif bolmady. Meger özlerine kitap berilenler muhtelif boldular. Özlerine aşkar deliller gelenden soň öz aralaryna hasetçilik edip we zulm mutaaddi edip. Pes Allah tebarek ve taala mu'minlerini özünün iradesi bilen we emri bilen hidayet etdi hak zatga. Şolar şu hakda muhtelifdiler. Ve Allah tebarek ve taala öz halan adamsyny dogry ýola hidayet eder. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Aya siz güman etdiňizmi? Sizden ululky geçen enbiyalara we şolaryň ummetine gelen maşakkatlar size heniz gelmeyin cennete dahil bolarsyňyz diýip sizden ululky ummetlara agyr maşakkatlar we merizler we belalar ýetişdi. Wagty istirapda boldular, hatta şolaryň peýgamberleri we şolara iman getiren mu'minler bi ihtiýar aýtdylar, Hudanyň wa'de beren nusraty haçan bolar diýip. Allah tebarek ve taala şolarga aýtdy: "Agah bolun, Hudanyň nusraty ýarylyk bermegi ýaqyndyr" diýip. Yes'alunaka mâzâ yunfiqûn qul mâ anfaqtum min khayrin felilwâlidayn wal-aqrabîn wal-yatâmâ wal-mesâkîn ve binis-sebîl ve mâ tef'alû min khayrin فَإِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Senden sual ederler, näme zatny nafaga bereyli we näme zatny infaq edeyli. Şonda sen şolara aýt, näme we näme miqdaryny hayrat berseňiz
Pes şoni ata eneňize beriň, we ýakyn garyndaşlaryňyza beriň, we ýetimlere beriň, we fagir miskinlere, we etirmen musafirlere beriň. We hayratdan näme etseňiz Allah tebarak we taala şonu bilir we sogabyny berer.